Birleşmiş Ştatlarda yaşayan Türkmen raýatlary Türkmenistan'ın hökümetine garşy Nowatdaky protest aksiýasyny guramalaşdyrýarlar. 29-njy ýylda Washingtonda bir günde birnäçe miting geçirilýär. Türkmenistan aktivistleriň bu gezek taýýarlaýan çykyşy barada guramaçylaryň biri Olga Çaryeva bilen söhbetleşip bolýarys. Olga, salam, Azatlyga hoş geldiňiz. Salam götür, hoş gördük. Olga, 29-njy ýylda garaşylýan çykyşyňyz barada özüňiz gurrun berýäňiz. Bu şu iyul ayının 29'una Washington DC diýilen de ştatda 3 yerde protest geçirmek makul bildik ve şoňa ruhsatnama uğruna ruhsatnama arda beripdik. Şolar inni gelip goşdy ruhsatnamalar inni şoňa taýýarlyk görýär. Aksiýaňyzyň maksady näme? Bizim aksiyamız 3 yerde bolýar. Hersiniň özüne göre talapnamalary var. Meselem Kongresten sorulmaly talapnamalary var. Yani halkara saglyk gurulmasyndan sorulmaly talapnamalary var we ilçisinden hem sorulmaly talapnamalarymız var. Olga, siz Türkmenistanyň ilçihanasynyň wekillerinden näme soramakçy bolýarsyňyz? İlçihananyň wekillerinden geçen taparam şu ýerde protest bolanyna hiç kim çykmady daşary. Emma içinde adamlar bardy, işgärleri, emma bir adamın başına çykmady hiç eleki. Halk bilen söhbetdeşlik urmady, halynyň habar soramady. Şol sebäpli ýene biz şoňa hat taýýarladyk. Oglum birnäçe gezek hat ýazdyk, emma hiç jogap almadyk. Bu sapar bolsa ýürüýte öňünden hat ýazyp, soňra şol hatymyzyň soraglamagyna jogap almakçy. Gürül bakaly çykýan kardaşlaryk biz ile gürleşen okmuşama bizi garaşýar. Soraglaryňyz nähili? Bir soragyňyzy aýdyp biljekmi? Nähili soraglary berjek bolýaňyz Türkmenistanyň wekillerine? Bu ýerde sorag atykän, emma hiç bolmanda şu koronavirus barada bize jogap berse de ýeterlik. Näme üçin gizläp saklaýarlar, näme üçin aýdan oklary halky şu datlary barada gurrun beren oklar öňüne almak barada nämeler maska giymeli, gatnaşmaly däl köpçülik ýerlerine şular barada giňişleýän üçin gurrun bermeýärler. Esasy zorlanmadyk biri. Türkmenistan şu gün koronavirusdan azatlygyny aýdýan ýeketäk ýurt bolup galyny meňzeýär. Şu gün Demirgazyk Koreýa öz territoriýasynda koronavirus bilen kesellenligi guman edilýän bir adamyň bardygyny elan etdi. Dünýädäki beýleki koronavirussyz hasaplanýan ýurtlar, adalar ýa-da iňňän kiçi döwletler. Umuman Türkmenistanda koronavirus bilen bagly hakyky ýagdaý hemmeleri gyzyklandyrýar. Şu gün sizde bu arada nähili maglumatlar bar? Elbette biz koronavirusyň bardygyny bilýäs. Sebäbi olar aýtmışlaýyn, Türkmenistan hökümeti tarapyndan aýtmışlaýyn. Pneumoniýa diýip atlandyrýarlar, emma pneumoniýa ilken keseller var türlü. Pneumoniýanyň özü bir ýöne ýerden başlap bilenok. Koronavirusyň bolsany soňky stadiýasy ýa-ni pneumoniýa eltip bilýär elbette. Ýöne näme üçindir koronavirus barada hiç zat aýdylanyp, bizim geň alýan soragyň biri näme üçin tomsyň ortak aýyny adamlar globalny ýagdaýda pneumoniýa bilen keselleýärler. Olga, sizin özüňizde, sizin maşgalaňyzda tanış bilişleriňiziň arasynda koronavirus bilen kesellän adamlar barmy? Türkmenistandaky adamlary gözüňde tutýan. Türkmenistandaky adamlar bilen meniň araçagym kesilli gynansak da sebäbi dogunlaryň aşlam galmady. Ýarysy şu ýerde öldü, ýarysy berdi. Şular ýaly. Onuň galanlara meň ýanymda ýaşaýarlar. Emma tanışlamyň arasynda
Doğrusunu aytsam, gözel tanışam galmat diýen ýaly köplerin telefon numurlary täzelenni, şol sebäpli aralar kesildi. Emma şu Türkmenler bilen Türkmenistan içindäki ilat bilen häzirlikçe gönümmel işleşýän sebäpli köplerden habar gelýär. Köplerden habar gelýär. Indi şu YouTube kanallaryň üstü bilen, Facebooklaryň üstü bilen Türkmenler bilen tanışdym. Şolardan gelýän habara göre eýem keselläp başlapdyrlar, köpsi üskürýä diýerler, käbiriniň maşgalasyny eýem aýrylanlary bar, aradan çykanlar bar. Washingtonda geçirjek bolýan aksiýaňyza gaýdyp barsak, olaryň ählisine resmi ruhsat berilipdir. Umuman resmi ruhsat almak nähili boldy? Kynçylyk döredimi? Gözel Amerikada kynçylyk döredi diýilýän zat ýok. Eger kanun boýunça işleseň hiç kynçylyk zat ýok. Bir ýerde adama görmeler, ýa pul ödretmeler, özünün uğurları var, online elektron görünüşünü doldurmalı ardaları var, doldurýan hem telefon numurları var şu yerde, özünün web saytları var, her bir organizasiýanyň özünün web saýty var, şu ýere girýän gerek maglumatlaryny alýan, bolýan datlar var, bolmaýan datlar var, şolara göre hereket edýän. Amerikada bolanok diýen dat ýok. Olga, soňky döwürde türkmen jemgyýetinde ýylaýda daşary ýurtlardaky türkmenistanylaryň arasynda syýasy aktivlik güýçlendi. Munyň sebäbini siz näme-de görýärsiňiz? Türkmenistanlara hem siziň özüňize näme itergi berdi? Gaty gowy soraw, gözel şu edilmeň özüm arada aýdamda şu Türkiýede 55 sany ýigitlerimiň, oğlan gyzlarymyň yani arak spirtli içkiler arkaly aradan çykanlyklary barada maglumat ýaýranyna şonu menne bir içimde bir gynanç diýseňem bolýa, bir şu hökümete garşy ýigrenç diýseňem bolýa, şol realdat döretde onuň adamlar şeýle ýagdaýda ölüp gidip oturýarlar. Näme üçin hiç halk sesini çykarman otur, şu datlary çekip çydap diýen ýaly pikirler döretde. Onda şondan soň bir iň soňky damja diýen ýaly boldy şol meňçe özüm üçin. Ondan beýleki adamlar hakda da aýdamda her bir adam Türkmenistandan çykyp gaýdanda bul köplerine dönükler diýerler bize. Emma biz dönüklerde şol her bir halk, her bir ilat, her bir adam özünün maşgalasyny eklemek üçin çykyp gaýdan emigrantlar. Bulary rus dilini aýdamda turdawy emigrantlar diýerse. Bularyň hiç bir metlikden çykyp gaýdanok. Şolaryň ýerine galan eni atalary bar, şolaryň ýerine galan bala çagalary bar. Şolary eklemek üçin çykyp gaýdan millet bular. Olaryň hersiniň özüne göre özüne galan inkisi bar, hersiniň özüniň wawaly ýeri bar. Bulary şeýdip durowara şeýdip halkyň sabr käsesi dolu diýip aýdyp biljek. Türkmen rejimine garşy çykyş edýän aktivistleriň ýakynlary ýurt içindäki öz ýakynlaryna, garandaşlaryna batyş edilýänligini ýygyderli habar berýärler. Siz şeýle batyşy duýarsyňyzmy? Elbette Türkmenistan'ın yani raýatlary, şu ýerde aktivistler daşary ýurtda, Türkiýede, Amerikada we beýleki dürli ýurtlarda çykyş edýän aktivistleriň elbette maşgalalary bar, aňyrda edilmeň özümünki bolmasa da olaryň maşgalalary bar. Şolara elbette batyş edilýär hökümet tarapyndan. Olaryň käbirleri gönümmel şu ekranyň aňyrtynda da çykyp gürlediler. Şu batyş edilýänligi barada käbir aktivistleriň suratlaryny gözlenýär diýen doskan edini polisiýa bölümleriniň öňündäki şolaryň içinde bolmagy mümkin, öňünde bolmagy mümkin, köçäň uğruna bolmagy mümkin. Şol elbette şu polisiýa bölümleriniň öňündäki doskalarda
gözlemeye diyen manida suratlar hem asılgı dur dip eşdilýär. Elbette batış edilýär. Bu zatlar bir geň zatlar bizim Türkmen döwletimiz üçin bu zatlar norma diýip düşünýärler. Emma daşarykda ýaşaýan halk üçin bu zatlar norma däl. Olaryň hiç biriniň doğun garnaşyny ýygyrlamaga ýa bolmasa batyş etmäge ýa äkidip soraw etmäge haklary ýok. Birleşen Ştatlardaky Türkmenistanly aktivistler Türkmen rejimine garaşy öz çykyşlaryny betetmejekdiklerini birnäçe aýtdylar. Indiki planlaryňyz nähili? Indiki planlarymyz günüňelligiçe güýçlenir diýip pikir edýän. Şu 29'unda boljak protestimiz bizim 3 ýerde kongresin öňüne barmakçy. Onu biz ruhsatnamany iň soňky ruhsatnama boldy, garaşyp oturan ruhsatnamamyz onu onun öňünden bermeli kenler, ýöne şu aktivistleriň şu taýýarlyk görmäge gatnaşan aktivistleriň biri bir de şol ardalary ýazmaga we ruhsatnamalary almaga kömekleşýär. Bu ýerde herimiz bir iş etýärse bir 3-4 sanak bolup gatnaşýar, şu işlere taýýarlyk görýär, şolaryň biri hem sizin owalky programmamyzda çykyş edipdi. Nagima Muzafferova diýengi şo bide ardalary almaga ruhsatnamalary almaga kömek edýär. Ol şol onun içine bermelikeni emma bir birazajyk ýa galypdyr, bir hepde ýaly näme 3-4 ýyl ýa galypdyr. Şol Nagima gurrun berdi telefon arkaly şol polis bölüm bilen gürleşenine polis bir aýal maşgaly bizim ýagdaýymyzda düşündi diýdi. Türkmenistanyň içi şeýle kırılıp, koronavirusdan kırılıp gidip otyr. Adamlar bize şeýle kömek edin diýip düşünürdim diýdi dil bilen. Ýanky aýal maşgala bizim ýagdaýymyzda düşündi diýdi. Beýle günüňiz kyn bolsa, ýagdaýyňyz agyr bolsa biz size normadan daşary çykyp size kömek ederiz diýip söz beripdir. Elbette sözlerine durdular, bize şol ruhsatnamany berdiler. Olga, siz pursatdan peýdalanyp başga da aýtjak zadyňyz barmy? Aýtjak zatlarym gatyken, ýöne biz sizin bu programmamyzy wagtyny alyp oturmaýyn. Adalatly adam bolamsoň, budama adamlary adalatlyga çagyrýan. Eger adalatlyk ýok ýerine menne görüş diýen ýaly bir zat emele gelýär-de içimde şol adalatsyzlyga garşy görüşmeli, sesim çykarman oturmaly däl diýen düşünje bar mende. Şol sebäpli bu bizim bu edýän protestlerimiz emeladyň başlangyjy diýip hasap edýän. Intek bu protestlerin dowamy boljak, onun has güýçlirak bolmagy gaty mümkin. Olga, gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Size de sağ olun. Tanrı sizin öz programmağıza meni çağıranınız için ve teşekkür ettiğiniz için size de köp minnettarlığımı bildirýän.